Daşugy vilayatynyň migrasiýa idarasynyň öňünde şuňlar pasport almak isleýän ýaşaýjylaryň uly nowatlary emele gelýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy ýüzlerçe adamlyk nowatlaryň soňky hepdäniň dowamında dörenligini habar berdi. Migrasiýa gullugynyň etrap bölüminiň öňünde daşary ýurt pasportyny almak üçin ýüzlerçe adam nowata düzülýär. Aýratynym soňky hepdäniň dowamında migrasiýa gullugynyň öňünde basa-baslyk diýip adatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji dekabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä nowatlar bilen bir wagtda daşary ýurt pasportyny mundan beýlek diňe paýtagtda bermek düzgünniň girdilmeginiň ehtimallygy barada ýaşaýjylaryň arasynda aladalanmalar güýçlenipdir. Köpler migrasiýa gullugynyň Aşgabatda geçirilmeginden we pasportlaryň şol ýerde berilmeginiň ehtimallygyndan howatyrlanýarlar. Adamlar alady edip pasport almak üçin ýüzlenip başladylar. Ol ýere barar ýaly bolmady işgärler nowatlaryň surata düşürilmezligine gözegçilik edýärler. Emma adamlar onsuzam başaga edip Türkmenistandaky habarçymyz aýdýar. Adatlyk radiosy daşary ýurt pasportynyň berilmek düzgünlüğüne degişli habar berilen howatyrlanmalaryň näme derejede esaslydygyny resmi çeşmelerden anyklap bilmedi. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyndan we bu edaranyň Daşugy vilayatyndaky bölüminden kommentari we düşündürüş almak häzirlikçe başartmady. Daşary ýurt pasporty Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmak we ýurda dolanyp barmak üçin zerur dokumentdir. 2013-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlara seýahatlary diňe biometrik maglumatlary öz içine alýan dokumentin esasynda malaşyrlar. Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleriniň sözlerine görä, soňky ýyllarda ýurt ýaşaýjylarynyň daşary ýurtlara ilkinji nowatda Türkiýe zähmet migrasiýasyna gidýänligi sebäpli ilada arasynda daşary ýurt pasportyna bolan islegler hasam güýçlenipdir. Meselem Lewap vilayatynda tutuş owalar boşap galdy, etasan garrylar we çagylar galdy. Işo kyply ýaşdaky erkekleriň we aýallaryň tas ählisi gazanç edýärler diýip ýa-ni ýakynda Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan adynyň efirde tutulmazlygyny soran vilayat ýaşaýjysy gurrun berdi. Türkmenistan ýurdun daşyna gatnaýan raýatlarynyň sanyna degişli resmi statistikany çap etmeýär. Munyň bilen bir wagtda migrasiýa häkimetleri raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagyna päýtkelçilik döredýärler we daşary ýurtlarda gazanç edýän raýatlaryny ýygyna gaýtarmak boýunça çäre görýärler. 2018-nji ýylyň dowamında Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmagyna häkimetler tarapyndan päýtkel döredilmegi bilen bagly wakalaryň onlarçasy Adatlyk radiosyna ma'lum boldy.